Koronavirusun еке yağda iki meretmi taydan hasaba alınmadık Türkmenistan'da COVID-19 vilen bağlı хуупларын henitkem yitidigi, şeyle barxa barha kupluk virus <coughs> alamatları <coughs> vilen kesilhanalara yerleştirilendigi varada, Azatik radiyotunun yurt içindaki havarçıları ve sağlık pudoğundaki çeşmeleri maglumat veriyerler. Levapda COVID-19 hovpa qovsamadi, ahli adamlar maskali, egin esik kurlusk satilyan bazarlar, henizem yapak, ristaranlarda, da, kafeyalarda, toy davarlarini geçirmek qadagan deyip, Turkmen avatli havarçılarımızın biri 14. sinchavarda gurun verdi. Yahtatsak Turkmen avatda ve onun eteklerinde azindan 3 tane ulu karantin zonu seyirlesip, tasar yurtlardan gelen yolokçular bu yerlerde iki kepte mühlet vilen hukmanı karantinda kalmalı volyarlar. Azatlyk we beýleki garasyz nesirler bu tewitlerde adamlaryň agyr ýagdaýlarda saklanýandygy, adaty gigiýena şertleriniň hem dogry bir zaý edilmeýändigi barada giňisleýin maglumat beripdi. Mundan başga da hopsuzlyk gullyklary da şer ýurtdan gelen ýolgçylary bir gudugçylyga ýerler. Çadyr karantinna iýerlenlerin goşlary aeroportda galýar, olary sura talyan we video düşürýän enzamlaryny hem smartfonlaryny ýanyna almagy ruhsat berilmeýär. Azaatlyň yeni bir çeşmesiniň maglumatyny öre. 9-nji sentiawrda Lebap vilayeti hakymy Türkmenawadynyň ýokunçy ketiller hästahana syn golynda galderlend, çädir karantin zonasyna baryp görüpdir. Häzir bu karantin zonasynyň daşyndaky polisiýa güdäwçileri haýtym güýçlendirildi. karantinde saklananların yanına hiç kim sultanda hoşsarlar hem göy verilmeyer. Dinge polisiyada tansı bar bulanların getiren adı karitleri oğrin geçirler deyip bu yağdaylardan havarlı atındırılmasızlığını soran çeşmelerimizin biri yeri verdi. Bu ağırlıkta Levap vilayetinin çerçi ve travının vatan dayhan birleşiğinin 28. orta mektebinin direktörünün hem COVID-19 alamatları bilen Türkmen avadın köpürlü hatta khanasına yerleştirilendigi varada maglumat kovuştu. ýa taglan mekdep direktorynyň aratnysykda bolan adamlary, sultandyň mekdep olora olara hem wirusyň geçen bolmagynyň mümkinligi teljerilmeýär. Umuman ilad daýrasynda koronawirus testleri ýeterlik geçirilmeýär diýip, adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetde bolan Lukmanlaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine göre häzir meditsina işgärlerinde barha köp COVID-19 alamatlary ýüze çykyp başlapdyr. köp uğurlu hasta xana koronavirus alamatları bilen barha köp luqmanlar we sipagat uyulary yerleşdirilýär. Bu kesel xananyň 62 ýaşly hirurgy hem agyr ýagdaýda ýatyr, onuň gyzy bilen ogly hem kesel xana bu yağdaylardan huvatir edip Kethelhananın lukmanlarının, sepaat uyolarının, seyledi arasacılık işarlarının en istin isten çıkmak boyunca öz istilegi vilen arda yazdılar deyip, Türkmenavatlı lukmanların beri adatlı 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 verdi. Munun bilen bir wagtda koronavirus aladalarynyň arasynda gurrungy ýetdiren hastahananyň işgärlerini zähmet haklarynyň hem wagtynda tölenmeýändigi bellenilýär. Lewawyň köp uwrulu hastahanasy hojuly kasabynda dur. Onuň karantin zonasyna öwrülmegi bilen giýerde hem gelmegini goýdy. Hökümetden hem hiç ýyly goldaw ýok. İşgärleri aýlyk töleri ýaly pul ýok diýip Lukmanlaryň biri sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň saglygy gowr we derman senagat ministrliginden, Lewa felaitynyň köp gurly haстаhana syndan, selede Lewa häkimliginden bir kommentari almak paşertmedi. Türkmenistan ýurtda COVID-19 bilen bagly ikinji wakaňyň hem hasaby alınmandygyny öňe sürýär.